Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin. Vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatil muslimin el hazirin gaibin ecmain. Verhamna ma'ahum ve minhum ve ahşurna ma'ahum. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Esselamu aleyküm. Hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar, Allahyň myhmanlary, hormatly hajy agalar. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemagatlar bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize uly sogaplary, uly ejirleri Beren bolup, beýleki ädimlerimiz bilen günälerimizi bagyşlasyn. Şu jumaň hormatyna bu bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebäpçi bolup duran prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Halkymyz üçin tutýan tutumly işleri oňundan bolgaý. Özüni Şafi ismi bilen, Şafi ady bilen keseller bar eken, şypa sorap, Şolara kesellere şypany Allaň özi bergeý, hiç kimi keselletmegeý. Derdini beren Alla dermanyndan berer inşallah. Gynanyp duran agaylarymyz bar eken. Olaram Allah Taala bir ýeňilliklerini berip açyk ýola çykmaklygyny Allah Taala özi nesip etsin. Hiç kimi hiç kimi hiç haçan gysyntyrmagaý Allaň özi. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ýetip gelen baýrakymyz, baýdak baýramymyzam mübärek bolsun. Köp ýylda köp ýurtlaryň üstünde baýdakymyz pasyrdap dursun. Pygamberimiz Pygamberimiziň baýdaky bar, ha? Pygamberimiz baýdagynyň ady nämedi? Pygamberimiziň baýdagy öý iş. Öý işi. Öý işem bolmaly käwagt, ha? Pygamberimiziň baýdagy bardy bir zat diýip. Hawa, pygamberimiz baýdagynyň aşagynda durmak hemmämize nesip etsin. Ha, bugünkü okujak Ha, birinji goşgyny okaýaly, ha? Geçen sapar wada berdik. Olsun izi aýatlary izinden okar Huda bolsa. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Şaýlanmaýynmy diýip. Ömre ygtybar ýok, jana durum ýok, ahyret esbabyn şaýlamaýynmy? Hı? Düşünikli ahyret şaýlamaýyn, taýýarlamaýynmy diýene de şöylem köne dilde de. Bende men bararga gaýry ýerim ýok. Istegim özünden eýlemeýinmi? Sorasaň, Pygamberimiz aýtdyr, ha? Köwşüňdäki bag çözülse, ha? Oglum şuny nemet goýber diýme, ogul bolmasa perzent. Oglum şuny nemet goý, baglak goýber diýme. Ey Allah maňa bir mümkinçilik berip şuny özüm baglaýyn diý. Ogul bolmasa, o nädip onuň üçin neme etdiň? Oglam gyza mätäç etmesin. Ýaranlar ýetmek ýok suhan syryna. Allah Taalanyň syryna ýetip bolarmy? Näme zatlary edýär Allah biziňçe wah diýes wah eý şuny Allah oňarma diýip estagfurullah. Ha? Hemme süýji zat peýdaly bolubermeýär. Hemme peýdaly zat süýji bolubermeýär. Ýaraşdymy? Hä? Hemme süýji zat peýdaly däl. Hemme peýdaly da peýdaly zat süýji däl. Indi ony köçme manysam barmy? Aşakynda bir zat ýatymy? Süýji diýen süýji diýen hä durmuşa degişli bir zatlar barmy? Hı? Ýaranlar ýetmek ýok suhan syryna. Aşsa ýolum ýetsem dost eserine. Hı, Allaha dost bolmak. Allahu veliyyullezine amanu yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Sadakallahu azim. Allaha dost bolmak hemmämize nesip etgi. Iň uly dost Allah. Ha? Hakyky ýar Allah, hakyky ýar. Hakyky ýar ýaradan. Beýlekileri ýaralaýan. Be. Bir zata diýdi. O. Bir zata diýdi. Hakyky ýar ýaradan. Beýlekileri. ýaralaýan. Be! Düşünkli da munuň içinde hakyky ýar ýaradan, beýlekileri ýaralaýan. Kim bolsam, açyk bolsam, dyrnak goýbersem ýaralaýar-da. Bir açyk, açyk bolsam ýaralaýar-da. Düşünikli ahyry. Aşsa ýolum ýetsem dost eserine, Riýazatny ýükläp, nebsim şütürine, Yhlasa iýtdirip haýlamaýynmy? Bu Magtymguly Pyragam dost-da bu dost. Allaň dosty bolanlardan bu. Hä? Işan diýsegem, pir diýsegem, näme diýseň diý. Her setirine bir kitap ýazaýmaly-da. Her setirine bir saat gepläýmaly. Nämesini aýtjak? Riýazaty ýükläp, riýazat ine, riýazat, riýazatyň häli gysga manysyny ýazdym häli, gysgasyny. Riýazat diýen nepsiň islän aýş eşretinden saklanyp, özüni gynamaklyk. Bir manysy, bir manysy hawaýy höwesden saklanmak. Bir manysy riýazatly manylaryny aýdyp otyryn. Bir manysy berhiz. Berhiz. Ha? Sport manysam bar eken. Riýazaty ýükläp nebsim şütürine, nebsim şütürine, şütür düýeni aýtdy bärde, düýeni. Munda iki many çykdy. Nebsim şütürine. Düýe ýaly bolup giden nebsim. Bir manysy, düýe ýaly bolup giden nebsim. Şu nebsiň isleglerini berk duz, berk duz. Agam nebsim, janym nebsim, alaý nebsim, iýaý nebsim, ýataý nebsim. Gepiň gysgasy, o nebsem bir wagtlar kiçidi, ýöne häzir ulalyp ulalyp, düýe ýaly, öküz ýaly bolup gitdi. Näme o öküz bilen uruşýan bir oýunam barmy? Ispanmy nämemi? Hä? Matador. Matador. O eline gyzyl ýalyk alyp, hüýt hüýt diýip, hä? Ýaralanman öküzi çalasynlykda ýeňmeli diýen ekende. Ýaralanman öküzi çalasynlykda ýeňmeli. Düşünikli boldumy ýokmy? Ýaralanman öküzi çalasynlykda ýeňmeli. Eşidilmän bu. Hop. Düşünikli ahyr. Matador. O matador kiçik bolup galdy. Matador biz. Nebsimizem düýemi, nememi, öküzmi gitdi o. O ony neme etmegem gyn. Indi o öküzi öküzi türgenlemek üçin, öküzi bir neme etmek üçin, terbiýelemek üçin bir tälimçi gerek. Tälimçi, bir trener gerek. O nepsi bir neme etmek üçin bir tälimçi hem gerek. Özüňe özüňe bir bir öýde öküz bar, nädip ony nätjek? Ha? Bir terbiýeçi, bir tälimçi hem gerek. Ýöne nebsem köp ugurly ýöne. Şeýlemi? Käbir adamyň nebsi iýmek barada, hä? Oňa bir sumoň tälimçisi gerekmi, nämemi? Hı? Iýmek barada meselem. O käbiriňki uklamak barada, käbiriňki neme, käbiriňki neme. Nebs bir ugurly däl, köp ugurly. Indi bunu Ýaňy aýtdym-a, aňyrsyny düşündirip bilmedik ýerlerim aňyrsyny düşünip alarsyňyz inşallah. Riýazaty ýükläp nebsim şütürine. Yhlasa iýtdirip haýlamaýynmy? Yhlasyňa, yhlasyň bilen iýtdirip, hä? Haý, haý, düýe, haý diýen medet diýen. Ýokluka ýandyryp, menlikden sagyn. Menlikden sagyn, häzir menlik diýen aňyrda gelýär. Ýani riýazat diýen geçdi, ýatda saklap oturyň, häzir aýatam gelýär. Riýazat diýen geçdi, hä? Nebsiň garşysyna gitmek. Menlik diýen, menlik, menlik, men-menlik däl, menlik. Menlik. Hı? Ýogluga ýandyryp, menlikden sagyn. E, men men e, siz ýaly däl, a men ahyr men näçe ýyldan bäri men ahyr. Ha, siz öz ýakynda. Ha, men ahyr men ene 20-25 ýyldan bäri men Ha. Özüň ýakynda näme etdiň, ýakynda näme etdiň, näme edip ýördüň? diýip, estagfirullah. Ýogluga ýandyryp menlikden sagyn, sagyn. Eşkimden suwarsam nisligiň bagyn. Beh. Men hiç kim diýip bilseň-de, e, men hiç kim diýip bilseň, o dym uly dereje. Muny hakynda aýdyp otursak, näme nislikde men ýok diýip bilseň, men ýok diýip bilseň, Ha. Tarikatda bar şuň ýaly zat. Dört zady taşlamaly diýen tarikatda Nakşbendi tarikasynda bar. Dört zat taşlamaly. Ha. Şulardan biri nislik şo. Ha? Men diýen zat taşlap bilseň, dum uly dereje. Dum uly dereje. Ujup riya kibir hasat matagyn bölüp rehzenlere paýlamaýynmy? Ujup, riýa, ujup. Özüňi öwmekmi? Hä? Ujup, riýamy? Hoja görsünmi? Kibir, menmenlikmi? Hasat. Matagyn Bölüp rehzenlere rehzen diýen, rehzen garakçy, galtaman. Galtamana, galtamana zadyňy berjek bolsaň, galtamana. Kibiriňi ber, üjübiňi ber, riýaňy ber, galtamana berjek bolsaň. Aby towfyk ýuwup jesedim nawun. Hümmet bile ötsem, ybadat zawun. Waý, waý. Muny aýtdym ha, muny her sene bir juma gerekde muny. Hümmet bile ötsem, ötsem bir manysy, örtsem manyda. Bir manysy saýramakam bir many bar eken. Ötsemde bir manysy örtmek, hümmet, hümmet diýen buýrulan ibadatyň aňyrsyna geçmek. Meselem, Zekat kyrkdan bir bermeli bolsa, zekat kyrkdan bir bermeli bolsa, otuzdan bir, ýigrimeden bir geçip başlasaň hümmet bolýan eken. Buýrulandan hem aňyrraka geçseň. Ha? Hümmet düşünikli ahyr, ha? Ötmek, ötmek, saýramak manysynda Ybadat zawun, zawun, zaw diýen köwek, köwek. Uçut, kert manylaram bar eken. Ybadat zawun. Näme bir zat diýjek. Ybadat. Ybadatyň oýy diýse, ybadat oýy. Ybadatyň boşlugy bar sende. Ybadatyň boşlugy bar. Ybadatyň köwegi bar. Doldurmaly şony. Zawun. Bir zat-a diýjek. Ybadat zawun. Ruhum guşun besläp, nebsimiň awun pikir bişesinden awlamaýynmy? Magtymguly, ne bar içmek-iýmekden? Jan jesetden gider, et hem süýekden. Göz görmekden galar, til hem diýmekden, Tilim terpenerkän söýlemeýinmi? Beh! Çok aýtdym uly zat bir dogry gelse terjime edersem hemmesini terjime etip bolmaýar bu. Siz wagtyňyzy ogurlap günäkär bolup oturmaýyn. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü aýatlarymyz yzyna okap soň nämä geçýäs? Hadysına geçýäs inşallah. Jäsiye surasyndan 23 Jäsiye. Jäsiye diýen suraň ady Jäsiye surasynyň 28-nji aýatyndan alynan dize çökerler. Kyýamatda käbir adamlary Hudaý Taala dize çök diýjek. Estagfurullah. Hudaý Taala dize çökdürmegi. Dize çök, indi dize çök sen diýjek-de. Allah, estagfurullah, dize çökdürmegi. Bärde dizimiz ýere deggeý, aňyrda çökdürmegi. Allah. Şu Jäsiye suresiniň 23-nji aýat. Terjimesini aýdyp gidibereli, özüňiz okap alarsyňyz arapçasyny. Sen görýärmiň ol adamyny özüniň höwes eden görnükli butuny özüne hudaý edinipdir. Beh. Nebsiniň islegini hudaýlaşdyran adamy gördüňmi? Nebsini islegini hudaýlaşdyrypdyr-da. Hawaýy nebsini özüne hudaý eden adamy gördüňmi? Her haýsy başga nemeden indi, başga terjimesi, başga tefsirden. Nebs hawasyny Alla ornuna tutany görýäňmiň? Nebs hawasyny Alla ornuna tutany görýärmiň? Ýene okaýynmy? Nebs hawasyny Alla ornuna tutany görýärmiň? Bir zada diýip durmy? Nebs hawasyny Allanyň ornuna goýýar. Isleglerini, höwesini. Şoň üçin hem, ha? Tarikatçylar şoň üçin hem namaz okup durka, Iyyake na'budu we iyyake nesta'in diýende başga ýerde ýören bolsa, özi däl, pikiri Iyyake na'budu we iyyake nesta'in diýen wagtynda başga bir ýerde ýören bolsa, bozýar namazyny. Täzeden başlaýar. Iyyake na'budu we iyyake nesta'in. Hä? Diňe saňa ybadat ederis we diňe senden sorarys diýen wagtynda näme? Täze salyp ýören jaýyň ýadyňa düşsemeý, täze satyn alan jaýyň ýadyňa düşsemeý. Iyyake nesta'in eý jaý diýseň, hä? Maşyn ýadyňa düşdümeý? Hä? Nä, näme diýe, 18, 19-lyk tigirle ýadyňa düşdümeý? Hä? Ýaman gitdi o tigir ba diýdiň. Hä? Diňe saňa ybadat edýän diýdiňmi? Hä? Ýene näme gitip dur-a? Ýene näme, ýene näme? Diňe saňa ybadat edýän diýen wagtyňda geçen sapar bazardan aldyň öküzi. Ýaman aldym eý muny be, o iýýäke nabudu we iýýäke nestaýin diýdiň. Öküz kelleňde öküz, iýýäke nabudu we iýýäke nestaýin diýdiň. Estagfirullah. We şuňa meňzeş gidip otyr. Gidip otyr. Hı? Nebsiniň islegini hudaýlaşdyran adamy gördüňmi? Hawaýy nebsini özüne hudaý eden adamy gördüňmi? Nebs hawasyny Allah ornuna tutany gördüňmi? Keýpiçaglygyny, üýtgewsiz islegini Taňry edinenini gördüňmi? Öz duýgy we arzuwlaryny özüne Taňry edinen adamy gördüňmi? Çykdy many? Hemmesi bir aýat ýöne şu. He? Menligini, özlügini ýaňy aýtdy. Menligini, özlügini özüne taňry edinen adama dykgat etdiňmi? Bir göreni şu. Menlik. E, men ahyr, e, men men diýiberse, men e, özüm, özüm. E sen ahyr ýakynda, men ahyr diýiberse men diýiberse Hop. Öz aňra eşilip durmy? Ha? Hop. Ya hemme adamlar gaçyp giden bagşy ýaly bolaýmaly. Ha? Hemmesi gözüni ýumup aýdyp otyr, aýdyp otyr. Gözüni açsa hiç kim ýok. Ha? Garasa bir kempir otyr ýanynda. Eý mama hiç haýsy düşünmändir, özüň düşünipsiň-aw diýse, olam nas çekip oturan kempir eken. Ha. Oglum aşagyňdagy düşekçe meňkidi diýipdir. Ha. Şoňa garaşyp oturan eken-de o pahyr. Olam gitjek o pahyr. A'raf 55 205 Terjimeleri Hut Allanyň özüne ýüz tutanda we oňa hemdu-sana, öwgüler aýdanda ýürekleri kuwwatlandyrýar we rahatlandyrýar. Allanyň size aýdyşy ýaly doga-dilegleri amal etmegi gazanyň. Tekrarlaýyn. Allanyň size aýdyşy ýaly doga-dilegleri amal etmegi gazanyň, gazanmak gerek eken. Diňe doga-dilegini edibermeli däl, he? Doga-dilege laýyk bolmaly eken. Etdim, 20 ýyldan beri etip ýörün, dilegim kabul bolmaýar. 20 ýyldan beri dileg, günde edýän ahyr. Ha? Gazanmak gerek eken. Dileg, dileg diýen näli bolmaly? Hakykatdanam, ybadat dessury ynananlar üçin belli bir kesgitli wagtdadyr. Düşünenle, düşünmediklere düşündirip berer jumadan soň. Allanyň bellän çäklerinden çykan adamlary hakykatdanam Alla halamaýar. Beýik Alla älemi ýeke özi ýaradany üçin oňa ybadat ediň we ýalbaryp we gizlin oňa ýüzleniň, ondan başga ondan başga niýet edip beýlekilere adalatsyz garap başgalary hyýalyňyza getirip onuň bellän çäklerinden çykmaň. Ýa aýdyldy ha? Ha? Gara, näme diýýär? Başgalary hyýalyňyza getirip, onuň bellän çäklerinden çykmaň. Allah dilegde-de çäkden çykanlary dilegde-de çäkden çyksaň boljak däl eken. Dilegde-de. Käwagt hiç zat dilemänem goýmaly eken. Eý Allah diýmeli bolan şo. Käwagt hiç zat dilemeli däl eken. Dilemedik günüň Allah ahyr dilemedi indi muňa gerekini bermesem bolmaz indi muňa diýjek. Dilemedik günüň. Ýöne dilemedik dileme diýeni ýatyber diýen däl. Ybadatyňy et ýöne sorama. Eý Allah diý. We gaharjaňlary halamaýar diýenem bir manysy bar eken. Gaharjaňlaram halamaýar diýen. Bir doktoryň ýanyna bir ýaşuly barypdyr. Oglum aýagym agyrýar diýse, ýaşuly ýaş näçe? 80 töwerekde. Boldy da ahyr garrylykdan o diýipdir. Onda elimem agyrýar ahyr, olam garrylykdan diýipdir. Kelleme agy, olam garrylygy, bilme, olam garrylykdan diýipdir. A sen başga zat bilmeýäňmi, hemme zat garrylykdan, garrylykdan diýiberýäň diýse, ýaşuly gaharyň gelmeklik hem garrylykdandyr diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna biri gelipdir. Ýa Resulallah, bir maslahat berseň, bir bagtly bolsam diýse, gaharyň gelmesin diýipdir. Artdyr diýipdir. Ýaňky gelen artdyr diýen näme? Ýenem, ýenem aýt diýende artdyr diýipdir-de. Zit diýipdir. Artdyr diýipdir. Gaharyň gelmesin diýipdir. Uji ýüzi bozulyp ugrap. Düşündim, düşündim, artdyr diýipdir. Hawa. Ýenem gaharyň gelmesin diýipdir. Ýüzi gyzaryp, boldy, artdyr ahyr diýipdir. Pygamber geplemändir. Düşünikli ahyr, ha? Gaharjaň adam ekende o. Şony goýup bilseň sen bagtly bolarsyň diýipdir-de. Şony goýup bilseň sen bagtly bolarsyň diýipdir. Käwagt gaharam adama dym köp pent zelel berjek ekende. Ha? Hop, 205. Ertirlerine we agşamlaryna gün ýaşýarka içiňden we ýuwaşça Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis gün agaryp baran wagtynda, gün garalyp baran wagtynda, ha? Subh şam diýen, ha? Dileg etip galyň diýipdirmi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ýuwaşja ses bilen boýun sünüp we gorky bilen Allany ýatla we biparh, bihabar, gödek adamlardan bolma. Allahyňa boýun sünýäniňi we golaýlaşýanyňy duýmak bilen Allaha golaýlaşyp barýaň sen. Ýöne sen şony bir duýmaly diýe. Duýmak bilen öz Jenaby Allaňy ýatla. Ýalbaryp we gorkuly ýagdaýda sesiňi çykarman Rabbiňi ýat et. Bu biziň mezhepde, hä? Biziň mezhepde ämini içinden aýtmak babatda deliller bular, hä? Ýalbaryp we gorkan ýagdaýyňda sesiňi çykarman Rabbiňi ýat et. Gije-gündiz ses çykaryp, ýöne geplemezden Allany ýat et. Iru-giç wagtynda ýalbaryp, Ýakaryp, gorkup Allany ýatla. Bihabarlardan, habarsyz galanlardan bolma. Sadakallahul azim. Adam öýle namazyny okamaýa, öýle namaz wagty geçsin diýip. Çykdymy? Adam öýle namazyny okamaýa, öýle namazyny wagty geçsin diýip. E şuny okamasaň geçenok bir bir ok goýbereýin bu tizräk geçip gitsin diýip okarmy adam? Tizräk geçip gitsin bu diýip okarmy? Hı? Belki şol öýle wagtynda dileg etip galaýyn diýip okaýandyr. Ýa-da husuf kusuf diýen namaz bardyr. Ha? Aý gün tutulan wagtynda. Ony adam aý tutulmasyn, günüň öňi açylsyn diýip okamaýar. Belki şo wagtda bir şükür etmek üçin bir dileg etip galaýyn diýip, özüm üçin, maşgalam üçin, obam, ýurdum, bütin Muhammet ummaty üçin dileg borjum bar, dileg etip galaýyn diýen niýetde okalýandyr. Bismillahirrahmanirrahim barada bulam dileg ekende, şonuň içinde ekende bulam. Bismillahirrahmanirrahim bir dilegdir. Ýagny bir adam Bismillahirrahmanirrahim diýse, birinjiden Allanyň Rahman we Rahim gapysyny çalýar, ýagny öz güýjüň bilen bejerip, ýagny oňaryp bilmeýän zatlara ýetmek isleýärsiňmi? Oňaryp bilmän duran zadyňy oňarjak bolsaň, Rahman Rahym bolanyň ady bilen edip bolar diýýär. Çykdymy? Ol Allah hiç bir jandaryň ýalňyşany üçin ryskyny kesmeýär. Garşy çyksa-da, garşy çyksa-da mümkinçilik, pursat berýär. Ol Alla Rahymdyr. Bu dünýäde bir hapa suwdan nähili derejelere göterişi ýaly, aňyrda-da, ahyretde, bir bahanalar bilen siziň mertebäňizi ösdürýär. Öz adym bilen däl, şu adyňa laýyk bolup bilen, göterip ýörenleriň edişi ýaly başlaýaryn diýen eken, Bismillahirrahmanirrahim diýen adam. Düşündikmi manysyny? Özüm adym, öz adymdan däl, öz adymdan da mende günä köp diýip, ha? Bu adyňa laýyk, şu adyňa laýyk bolup bilen göterip ýörenleriň edişi ýaly başlaýaryn. Her wagt içinde kabul doga bardyr. Her wagt içinde, her wagtyň içinde, her wagtyň içinde Meselem perişdeler, perişdeler biz ony bilmeýäs, bilende dünýäniň gyzyk galmazdy. Perişdeler 3 minutdanmy, 7 minutdanmy, 17 minutdanmy ämin diýip durýan eken. Perişdeler ämin, ämin diýip. Ony wagty belli däl. Perişdäniň äminine dogry geldiňmi? Gitdi dilegiň. Oň perişdäniň dilegine dogry geldiňmi? Her bir zadyny aýdyberme. Diwaryňam gulagy bar diýýär ýaşulularymyz, ha? O diýeni ýanyňda perişde bar. Ämin diýse nätjek? Bir adam awtobusda dur diýe. Goş goýbereýin. Anekdot bolsam näme da bu? Awtobusda dur diýe. Özi giçe galyp barýar. Awtobusam giç gelipdir. Awtobusam gysylyş zordan dur. Düýnem başlygyndan gep eşden eken da. Hı? Işem ýaramaz. Başlygam bir bolmaýan adam. E öýde maza taza ýok galmady oglumam gysyntyryp ýat nähili durmuş eý bu diýse ýanynda duran biri e nätjek indi buýurdy nätjek diýip ýazyp dur diýe. Çykdym näm näm ýanynda biri ýazyp dur eý nä nätjek indi buýurdy ýazaýyn diýip. Ýa perişde eken o. Ýenem şuny ýazdy. Durmuş ýaramaz, başlyk bolmaý, ýenem şuny ýazdy. Ýenem şu gitdi indi. E sen ahyr gowulaşyp barýa, Hudaýa şükür diý. A perişde onam ýazýar. Her wagt içinde kabul doga bardyr. Ýagny her bir ýagdaý eýesiniň dogasynyň kabul bolýan wagty bar. Bir zatlara diýjek gowrak, gowrak düşüniň ýöne men düşündirip bilmesem hem düşünjek boluň haýyş. Ýöne säl çylşyrymlyrak, säl gyýyrrak. Her bir ýagdaý eýesiniň hemmeniň ýagdaýy birmi? Her kimiň ýagdaýy başga-başgamy ahyr? Her bir ýagdaý eýesiniň dogasynyň kabul bolýan wagty bar. Ýagny her bir adam bir zat soraýar. Allahdan soraýan köp, ýöne olaryň ýagdaýlary we mümkinçilikleri dürli-dürli. He? Bir adamyň ýüki agyr, ýöne mümkinçiligi bar. Ulagy bar, kölügi bar. Öz manysy däl ýöne, neme manyda aýtdygyny. Düşüniklimi? Bir adamyň ýüki köp, ulagy bar. Götermäne. Çykdym many. Bir adamyň ýüki köp, ýöne ulagy bar, mümkinçiligi bar. Allahdan soraýan köp, ýöne olaryň ýagdaýlary we mümkinçilikleri dürli-dürlüdir. Her dilegiň kabul bolmagy üçin belli bir wagt gerek. Meselem, häkimiň kabulyna ýazylsaň, ol ýeriň kada-kanuny bar. Pylan hili mesele üçin ýazgyly. Häkimiň ýanyna barsaň, ýanyndaky aýtyp goýberýär. Birinji, üçünji, bäşinji günde gelmelisiň ýaşuly diýip goýberýär. Pylan mesele üçin ne? Pylan mesele üçin 2, 4, 6 gelmeli. Pylan hili üçin hepdede bir gezek gelinýär. Aşagynda bir zatlar barmy? He? Cuma meseleni. Hepdede bir gezek gelmelisiň. Pylan hili üçin hepdede bir geleniňde ýanynda pylan hüjjet bolmaly. Bir hüjjetiňem bolmaly. Ýa yhlas diýen hüjjetiňe, şeýlemi? Geleniňde, eý, hemme geldi, menem bir baraýyn şulaň arasynda, çykandan soň gamburg alyp berýän bolsa, baraýyn şular bilen diýip däl-de, yhlas etsin diýip, bir adam bir adamy gamburg üçin getirip ýör näme, juma getirip ýören eken-de. Pahyr häzirçe gamburg üçin gelip ýör, soň Gamburgsyzam geler-ä nesip etse. Ey, Gamburg üçin diýse, ha? Geleniňde ýanyňda pylan hüjjet bolsun, yhlasyň bolsun diýdi. Hı? Nisa suresinde 103-nji aýatda Nisa suresi 103-nji aýatda Öz manysynda namaz belli wagtyndadyr diýen ýeri bar, şunuň aşakynda başga bir zatlaram bar eken. 24 sagadyň belli wagtlarynda dilek wagtydyr diýýär. 24 sagatyň belli wagtlarynda dilek wagtydyr. O ýa perişdeler ämin diýen wagtda. Ýagny plan wagt kabul bolmasa, plan plan wagtda geleniňde plan zadyň bolsa bolany. Hä? Ýagny plan wagt kabul bolmasa, planda geleniňde, plan wagtda geleniňde plan zadyň bolsa bolany. Kabul bolmady diýip gynanma. Hepdede-de bir juma bar. Hiç bolmanda husuf, kusuf wagtlarynda dileg edip galsyn diýip, meselem, Ýaňkynyň giňişleýin düşündirjek başynda aýdanymyzy. Biz öýle wagt namazyny öýle wagty geçsin diýip okamaýarys. Tizrak ikindi gelsin diýip okamaýarys. Gullugyňyzy, gullugyňyzy Hä? Gullugymyzy getirdikmi? Hä? Gullugyňyzy şol wagt ertersiňiz diýip, gullugyňyzy şol wagtynda ertiň. Hä? Gullugymyz näme? Ybadatymyz da gullugymyz Allaha. Allaha gullugymyzy. Gullugyňyzy şol wagt ertersiňiz diýip, ýagny şol wagt bir eltip görüň, hany näderkä? Seniň sorap ýören zadyň üçin bir ýagdaý gerek. Seni sorap ýören zadyň üçin bir ýagdaý gerek diýe. Bir dereje gerek. Ha? Meselem aýdymda not boluş ýaly, aýdymda nota diýen bar. O birden 7-ä çenli, birden 8-injisi, birinji bilen 8-injisi meňzeş. Käbir adamlar çekip bilýär. Do re mi fa sol la si diýip aňyrsy gidip bilýär. O käbir adamlar ýetmän galýar. Gepiň gysy, o sen dilegiň üçin o notaň ýokarraky gerek bolupdy. Hı? Häzir yzynda düşünikli aýdy. Hı? Belli bir makam gerek bolşy ýaly, o da şonuň ýaly plan wagtda şeýle. Pylan ýagdaýda diňe şol ýere barsa, ol işiň biter. Diýen seň dilegiň üçin bir ýagdaý gerek. Ýöne jemagata barsaň, seň dilegiň üçin ýagdaý gerek diýdä. Ýöne ýöne jemagata barsaň, şolaryň içinde, jemagata gelenleriň içinde şonuň ýagdy ýaly ýagdaýlylar bar. Çykdymy? Ýöne sen jemagata gelseň, şolaryň içinde şuň ýaly ýagdaýlylar bar. Olaryňky taýyn, şolar bilen goşulyp işiň biter. Diýýär Allah Taala. Kurany Kerimde. Hı? Bir zatlara diýip dur. Hı? Ýaňy aýtdym, bagyşlarsyňyz düşündirip bilmän duran bolsam, ýöne bir zatlara aýtdy dur. Alma tohumy onda alma bolmak ýa-da almalar bolmak ukyby bar. Oňa toprak berilse, suw berilse, käwagt gerek bolsa dökün berilse, hä? Dökün berilse, bagt diýen agajy bar. Hemmemizde bagt diýen agaçy bar. Şu bagt diýen agaçyny diňe bal bilen suwarsaň-da, diňe bal bilen suwarsaň. Diňe Pepsi kol, Fanta guýuberseň. Bolarmyka? Bir dökünim gerekdir ha. Dökün diýen süýji zatmy? Dökün diýen süýji zatmy? Porsulykam ba, ha? Ajylykam ba. Bagt, bagt agaçyna bu zatlaram gerek eken ha. Dökünem gerek, düşündik ahyr ha. Bagt agaçyna dökünem gerek. Diňe bal bilen bolanok. Diňe bal bilen, diňe bal bilen ösdürjek bolsaň, onuň ösüp başlamasyny Allah dua diýip hasap eder. Ine, izinde giňräk düşündirjek. Açlyk mätäçligiň Dili bilen dilegdir. Açlyk mätäçligiň dili bilen dilegdir. Çydap bolmaz ýaly ýagdaýa gelende edilen dileg zerur ýagdaýdaky dileg bolýan eken. Çydap bolmaz derejä gelse aç dym dym ajykyp gitdiň, dym ajykyp gitdiň. Indi sen sen aradan çykdyň, aşgazan dileg edip başlaýar. Ana, az giňräk düşündirer. Siziň açlygyňyz daşardaky nygmatyň barlygyndanam köpräk delildir. Bu felsefemi, belagatmy, fesahatmy bolup gitdi ýöne, ýöne bir zat diýjek. Siziň açlygyňyz daşardaky nygmatyň barlygyndanam köpräk delildir. Siziň Allaha mätäçligiňiz belki älemiň şaýatlygyndanam köpräk delildir. Siziň mätäçligiňiz adam mätäçligi bilen abraýlydyr. Adam mätäçligi bilen abraýlydyr. Hudaýyň ýanynda, Hudaýyň huzurynda mätäçligi bilen abraýly. Mätäç bolmadyk adamy Allah kän düşünikli ha? Näme üçin? Näme üçin diýse? Allahu samat ahyr. Ha? Hemmeniň işi Allaha düşäýmeli. Allahyň işi hiç kime düşmeli däl. Hemmeniň işi Allaha düşäýmeli. Bir adam eý men Allah bilen işim ýok diýse, estagfirullah. Eý Allah bilen işim ýok. Hemme zat bar Hudaýa şükür ahyr. Diýipdi bir wagty bir adam häzir eý şuň ýaly ýagdaýa düşüp galdy. Estagfurullah. Oý näme diýip Ýewreýistanam baryp geldi häzir. Seretseň aglasyň gelýär. Ba hemme zat mende diýipdi. Hop. Deňizde bir agaçyň tagtaň üstünde galyp giden ynsanyň ýagdaý dogasy. Ha? Deňizde bir agaçyň tagtaň üstünde galyp giden ynsanyň indi aýal maşgala indi bu ýöne. Hı? Ýagdaý dogasy bilen edilen dilegidir. Hä? Bir aýal, bir aýal Estagfirullah. Wagt gutaryp galdy. Bir aýal, diýsiz zaten. Bir aýal özi garyp, özi zordan oglum patyşa bolsun diýiberipdir. Bu oglum patyşa bolgaý, özi garyp, zordan. Bir oglum patyşa bolgaý, oglum patyşa bolgaý diýiberipdir. Şonuň dilegini kabul etmeklik üçin bir ýagdaý gerek boldy indi. Ýa ýaňky dilegini kabul bolmak üçin bir ýagdaý gerek. Deňize gitdi, gämä. Neme etdi? Näme diýeli oňa? Düşüniňki ahyra. Hemme öldi, bir tagtaň üstünde galyp gitdi ýaňky. Tagtaň üstünde dogdy göwresini. Çagasyny emizirip bilmäni ölüp gitdi. Bu ýagdaýa gara. Ýaňky ýagdaý gerek eken. Soň şu ogul patyşa boldy. Bir zat çykdymy? Bir zat çykdymy aşakyndan ha? Her bir dilegiň öz ýagdaýy bar eken-de. Her bir dileg üçin bir ýagdaý gerek. Bu ýagdaýlaryň hemmesini adam güýji ýetmese jemagata gelsin diýipdir. Jemagatda şuň ýaly ýagdaýlar bar diýdimi? Şolaryňkyna goşup Allah kabul etjek-de. Şolaryňkyna goşup. Meselem İbrahim Ethem indi bu hemmesini aýdyp otursak wagtymyzam galmady. İbrahim Ethem indi ýa paşalygy taşlap gitdi. Şoň yzyna weziri tapdy. Weziri tapdy. Uzun gaty görmedi diýdi. Indi indi arkaýyn gepleşip bilýär, bolmasa wezir paşa bilen gepleşip bilmeýär öýdüp. Hä? Indi arkaýyn gepleşip bilýär. İbrahim Ethem üstünde ýyrtyk geýim, ýa ýamagly geýim. Hä? Ahy bu şonça saltanat taşlap gitdiň. Bu näme ahyr? Näme ýetdiň? Näme erişdiň? Näme ahyr? Diýse, eý, muny düşündirip bolmaz diýdi. Ýöne bir bir göreýin diýdi. Ýakasynda igine bar eken. Innäni aldy-da, nämä taşlady? Suwa taşlady. Bir mahal innäni getiriň diýip gygyrdy. Balyklar ýaryşdylar. Şu innäni o getirjek, bu getirjek. Inne bir 70 balyk çykyp dur agzynda innäsi bilen. Meňkini ala, meňkini al. Balyklar ýaryşyp, meňkini al, meňkini al, inne, bir innäni düşürdi o. 70-ini düşürmedi. 70 balyk getiripdir, agzynda inne bir. Innäni getiriň diýende hemmesi hemme tarapa bol bol tap nirde nirde diýip balyklar ýaryşypdyrlar. Getirip durlar diýe, ine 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 diýip. Bu dilegiň ýagdaý hylysy bu. Ýagdaý hylysy. Ýetişmedik, ýetişmedik. Älemi, e, mun indik sapa okarys-da. Älemde bar zatlary, älem, älem o, älem. Älemde bar zatlara özüňi dilegiňe ämin diýip aýtdyrsa boljak eken. Muň ýaly bir ýagdaý bar eken. Sen bir dileg edýäň, he? Arhla hemmesi daşdan başlap bir maýda çägeden başlap gumdan gidip otyr tozan o nemelere çykyp gitdiň. Asmandaky ýyldyzlara çykyp gitdiň. Ýupiter, Saturn, Pluton, ýene näme, ýene olaryň hemmesi näme? Ämin, ämin diýjek hem dileg bar eken. Şonça bir adam dileg eden wagtynda bu 10 adam, 100 adam ämin diýse dileg kabul bolarmy ýokmy? Indi älem kabul bu älem ämin diýse älem, älem o, älem ämin diýse kabul bolmazmy? İbrahim Ethem şolary ýetenlerden eken de o. Şolary ýetenlerden. Galan indi sabah aýdaş bu ýeşmen gal. Bagyşlarsyňyz. Çala galan bolsa. Ahyr däwahum elhamdülillahi rabbil alamin. Wagzymyzdan sogap dörän bolsa şu sogaplary öňinçe bagş etdik Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünýä gelmekligimize sebepçi bolan dünýäden öten geçenlerimizi enemiz, atamyz diri bolsa, babamyz bardyr, mamamyz bardyr dünýäden geçen biz şolara borçly Kur'an okamaklyga şularyň barçasyny bagş etdik. Kimleri bizde haky bar bolsun, olaram bagş etdik. Bilmäni, bilmäni birini hakyny iýen bolsak, Eý Hudaý beýik biri bar, şolary özüň razy ede gör. Günahlarymyzy bagyşla, diňe biziňki däl, Muhammet ummatynyň günasynam bagyşly gör eý Huda. Ýurdumyzy, halkymyzy. Prezidentimizi beladan, beterden, howpdan, hatardan, görner görmez jemi äpetlerinden, külpetlerinden öz penasynda özüň gora. Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Kim gynanyp ýören bolsa, gysynyşmasyny başyndan aýyr, eý Huda. Kim keselläp ýören bolsa, şypasyny özüň bere gör. Dertlilere derman, ogulsyza ogul, gyzsyza gyzy özüň nesip et. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, saadatly ede gör. Namaýy amal kitabymyzam sagymyzdan berip, jennetiňe girizip, Pygamberimiz gämesine münüp, baýdakyň teýinde durmak bizerem nesip etgeý. Bu dünýädem hiç haçan nätsemka diýen sözi hiç haýsymyza aýtdyrmagaý. Eý Huda beýik biri bar, şuň ýaly metjitlerimiz hemişe dolup daşyp, ýenem köp jumalara Ämin diýip gelip halkymyz, ýurtumyz, prezidentimiz üçin dileg etip oturmak nesip etgeý. Öýümizdäkilerem dileg sorak galdy, şolaram dileglerini Allaň özi bersin. Bir sebeplere göre gelip bilmän ýörenlerimizem Alla getirgeý. Halkymyz üçin dileg etmek hemmemize nesip etgeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Kan. Ýurdumyza, prezidentimize dileg. Ilim mejlisinden hasyl bolan sogaplaryny Amin. Halis ihlas bilen diňläp oturan sogabyny Alladan bersin.